Türkmenistanyň dürli künjeklerinde ozaldan hem azlyk etmeýändigi aýdylan köçe parahorlygynyň geriminiň bu günler has hem möwjeýändigi bellenilýär. Azatlygyň sebitlerdäki habarçylary bilen söhbetdeş bolýan sürüjiler polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň hususy ulaglary delilsiz ýagdaýda saklap dürli bahanalar şol sanda haýwatlar bilen hem tas açyk ýagdaýda para soraýandyklaryny aýdarlar. Lebapdyň çärji etrawynyň 50 ýaşlaryndaky ýaşaýjysy parahadagy ýurtdaky dowam edýän ýeti ykdysady çökgündiň arasynda hojalygynyň çörek puluny tapmak aladysynda özüniň esasy wezipesiniň gapdylyndan welaýatyň administrativ merkezine gatnap günlükçi hökmünde zähmet çekýär. Ol 11-nji oktýabrda giýişlik öz ulugynda Türkmenistanyň ikinji işinden dolanyp gelýän wagty ýoluň tümlükdäki çolu bir ýerinden ýol polisiýa işgäriniň peýda bolandygyny aýtdy. Sagat eýäm giýje onlar töweregidi. Polisiýa işgäri özüni tanystyryp izli-izine dürli kemçilikleri gözläp başlady. İlk dokumentimi we ilkinji medisina kömek gutujugyny sorady. Soňra da başga bahana tapman uloň hapy, çyrasy hem gowy ýaktyldanok diýip jerime ýazjakdygy, hatda uloň hem saklanjakdygy bilen haýwadatdy diýip parahadaga gurrun berdi. Ol onsuz hem mali etmezçiliginden kösenýändigini, jerime tölemäge ýagdaýynyň ýokdugyny düşündirmäge tinenstada polisiýa işgäriniň onuň nalyslaryna gulak gabartmaýandygyny aýtdy. Polisiýa soňundan ýa 30 manat berip şu ýerden gidersiň, ýa-da uloňy eýýäm jerime durulgysyndan alarsyň diýip açyk para sorady. Alaçsyz bermeli boldum diýip iki ogly we gelinleri bilen bir öýde ýaşaýan parahadagy habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz şol gün gurruňy gidýän ýoluň ugrunda başga da 10 ogly sürüjiniň sular ýagdaýlary başdan geçirip polisiýa para bermäge mejbur edilendigini anyklamak başardy. Galy berse de ol soňky döwür PYGG işgärleriniň çet owlaryň ugrundaky ýollarda bukuda oturup ulaglary saklap para talap edýändiklerini hem sözüne goşdy. Habarçy ýol polisiýanyň näresmi para müçberini hem kesitlendigini belledi. Maglumaty görä jerime ýazmak ýa-da ulagy polisiýa bölümine äkitmek haýbaty bilen ýeňil ulaglardan 20-30 manat, ýük ulaglardan hem 40-50 manat ağırlygynda para soralýar. Bu ağırlykda Türkmenistanyň habarçymyz sentýabrda geçirilen hakykatda bolsa polisiýa tarapyndan para möwsümi hökmünde ulanylýandygy bellenilýän. Ýol howpsuzlygynyň bir aýlygyndan soň hem şäherde ulaglaryň köpçülikli ýagdaýda saklanmagynyň dowam etdirilýändigini aýdýar. Türkmenistanyň ýol polisiýasy saklap, hamana goruk kemerimi talablaýyk takynmandygymy, ulagyň içinde ýeki bolsam hem goruk maskamyň ýokdugyna aýdyp ilk jerime ýazjakdygy bilen haýwadatdy. Soňra da göne ýüzüme seredip 30 manat para bermegimi sorady diýip atlandyrmasyzlygyny soran Türkmenistanyň 10-njy oktýabrda habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan sürüjiler polisiýanyň itaatan orta ýa-da pis hilli ulag eýelerinden para talap edýändigini, has gymmat ulag eýelerine batyrynyp bilmeýändiklerini hem aýdarlar. Olaryň polisiýanyň güýji diňe biziň ýaly adata adamlara ýetýär. Olaryň gapdalyndan gymmatbaha bir ulag göz edip ýol hereketini bozup geçse-de polisiýa görmezligi salyp kellesini başga ýana suwýar diýip şular ýaly ýagdaýlary saýat bolandygyny aýdan Türkmenistanyň nyktady. Azatlyk radiosyna ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça İçeri işler ministrliginiň Lebapda vilayaty boýunça bölümünden şol sanda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugyndan goşmaçy maglumat ýa kommentari almak başartmady. Türkmen häkimetleri şol sanda ýurduň İçeri işler ministrligi polisiýa işgärleriniň gatnaşmagyndaky alym berim faktlary, köçe ýol hadiseleri hakynda da gurrun etmeýärler.